Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 30-njy sentýabry. Hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'daki studyodan men Ýowşan Urban alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň başyny 5-nji günnäki görkezlere görä garaşsyzlyk münasibetli günäsi geçilenleriň sanygyny goşdurmak üçin para soruldy diýen ad bilen öňkü tutsagyň maglumatlar esasında taýýarlanan habar çekýär. Şeýle-de okuwçylarymyz horkomsy durmuş şertleri, güýçlendirilen häkimiýet bölekçiligi garaşsyzlyk bayramyny kölege salýar. Aktivistler New York'ta we Washington'da çykyş edip türkmen siýasy tutsaglarynyň boşadylmagyny talep etdi diýen ad bilen çap edilen habarlarymyz kän okuzy çekipdir. Türkmen prezidenti Türkiýe sapar eder. Häkimiýetler Mawlid bayram sadakalar üçin telekeçileri azyk pul salgydyny saldy diýen ad bilen çap edilen habarlarymyz hem iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Hormatly dinleýijiler, habarlarymyzy okap, azatlygyň azat pikir aýtmak mümkinçiliginden peýdalanmak pursatyny duşdan geçirmeliğinize çağırıyar. Yönü fikir garaýşlaryňyzy ýazanyňyzda radionyň düzgünlerini berja etmeyi unutmaň. Hormatly dinleýijiler we okuwçylar, Türkmenistanyň halk maslahaty geçdi. Halkyň haly ýene-de soralmady diýip synçylar aýdýar. Türkmen liderleri 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri ýurdun Moskwadan garaşsyz bolanlygyna garamazdan yerli halk bilen göni açyk duşmaýarlar. Olaryň halyny soramaýarlar. Prezident diňe öňünden saýlanan, aýtjak zatlary agyzynda salynyp berilen, diňe edilen işleri öwýän adamlar bilen uşýar. Eýsem bu näme üçin beýle edilýär? Häkimiýetler näme üçin halk bilen duşmakdan, onun halyny soramakdan, bar bolan meseleleri açyk maslahatlaşmakdan we bilelikde sözgüt gözlemekden çekinýär? Ya da Türkmenistan'a doğrudan hiç bir mesele yok mu? Hemmedat vatan haberlerinin aydılışı hali goğumu. Azatlyk sonra gülen yurt içindeki adamlara yüzlenli ve eğer de aýtjak zadyňyz, pikiriňiz bolsa, innik hepde taýýarlanjak ýürüýte gepleşigime siz hem goşulyp öz pikirleriňiz bilen gatnaşyp bilersiňiz. Hepdeniň zeminini ýartyňyz. Türkmenistan bu hepde 2017-nji ýylda Aşgabatda geçirilen sport çarelerinden soň oktyabr aýyndan sentýabr aýyna geçirilen garaşsyzlyk gününi belledi. Bayramçylyk dawaralary prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň gahrymany diýen adyny dakylmagy, onlarça adamyň ad derece, orden medal bilen syýlaglanmagy, uludan tutulan aýdym saz dawaralary at çapyşyk bilen goşdy. Emma azatlygyň habarçylary yerli ilatyň aglawy köpçüliginiň ýüzünde bayramçylyk şatlygynyň görünmänligini, häkimiýetleriň adatça bayramçylyk günleriniň öňünden has güýçlendirýän howpsuzlyk çäreleriniň awtologly we beýleki adamlara salýan jerimeleriniň arasynda ýene iň esasy azyk aladalarynyň artanlygyny, hapa çeleklerini dörýän horkomsy adamlaryň, çağalaryň barha kän gödüýänligini habar berýärler. Temany kardeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Garaşsyzlyk bayramynyň fonuny häkimiýetleriň güýçlendirýän gödäwçiligi we ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň giň ýaýran işçiligiň hem-de demekdirji çäklendirmeleriň arasynda güderan aýlamaga çalışýan ýöneköý Türkmenistanlynyň agyr durmuş şertleri resmi media serişdelerine görkezilýän bayramçylyk joşgunyny kölege salýar. Garaşsyzlyk bayramçylygyny adamlaryň ýüzünde şatlyk çagalandan nam-nişan ýok. Kimi görseň gaýgamda, bergide, kime duşsaň pikir hyýaly daşary ýurtda, iş görleginde. Diýip Mar welaýatynyň paýtagtyna bayramyň barşyny synaýan bir ýerli Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne döwlet telewizionyny hamaly ýokary ruh bilenlikde belenilýän bayramçylyk dawaralary, aýdym sazly çykyşlar, güler ýüzli adamlar hem-de tans edýän ýigitler we gyýlar görkezilýär. Güderan aladalaryny gumra bolan bir polisiýa işgary aýdym sazly dawaralary uzakdan syn edip bizde diňe aýdym saz diýip anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Ýöne diňe öňe diýip gyýgyranyň netije bermeýär. Nananay diýip aýdym saza bat bereniň bilen adamlaryň durmuş şertleri
işgärleri gowlanmaýar. Nananaydan nan bolmaz diýip marly polisi işgär edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary Mar welaýatyna ýylatyň garaşdyrlyk bayramyny belleşine syn etdiler. Bayramçylyk hawalasy häkimetleriň güýçlendirýän gödäwçiligi bilen ýatda galýar. Polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri bayramçylygyň öňe tirasynda we ýol howpsuzlygynyň bir aýlygyna döwlet salgyt gullugynyň işgärleri bilen birleşip köçelerde ygtyýarnamasy täzirçilik maksatly ulaglary şol sana taksileri we ýük ulaglaryny awlaýar. Häkimetler tarapyndan ele salynan ygtyýarnamasyz taksi sürüjileriniň käbirleri özleriniň kire ýetmeýänliklerini öňe sürüp ulaglaryny mündüren müşterilerini öz tanışları hökmüne tanıştırmaga çalışýar. Ýöne polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri sürüjini ulagdan düşürüp onuň tanışlaryny atlandyran müşterilerinden sürüjiniň ad familiýasyny we beýleki şahsy maglumatlaryny soraýar. Taksi diýip münniňizmi diýip olar müşterilerden sürüjiniň takyk maglumatlaryny anyklamaga çalışýar. Mar welaýatynyň paýtagyna garaşdyrlyk bayramynyň öňe tirasynda geçirilen giňerimli reýdleriň dowamyna polisiýa işgärleri we salgyt gullukçylary hususy taksileri ygtyýarnamasyz ýük ulaglaryny hemde hatda gapdaly türkegli motosikler içeli nişana aldylar. Bazaryň goýundaky ýük ulaglaryny, çem gelen ýeňil awto ulaglary, hatda gapdal türkeginde garpy daşýan motosikler içeli jerime ýazdylar. Diýip bazaryň töweregine geçirilen reýdlere şaýat bolan bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Adam gatnaýan hususy awto ulaglarynyň sürüjileri şeýlede täzirçilik maksatly ýük ulaglarynyň eýeleri özleriniň güdären şertleriniň agyrlaşanyny, şol bir wagtda ygtyýarnama almagyň hem kynlygyny aýdýarlar. İş ýok, kire ýetmäge ruhsatnama ýok. Biz näde beklenmeli? Diýip bir hususy awto ulag eýesi aýdýar. Bayramçylygyň öňe tirasynda ýerli polisiýa idaralarynyň işgärleri Sewit merkezine dilegçileri we elserýän uly ýaşy adamlary hemde çağalara garşy hem reýd geçirdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bayramçylygyň öň ýany Sewit merkezindäki bazarlaryň birine gawun garpyzlaryň paçaklaryny çöpläp mal eýelerini iýim hökmüne satýan bir ataly ogluň kyssasyny gurrun berýär. Olar bazar sowlandan soň zibilçiliklerini dörüp zirzibilden gawun garpyzlaryň galandylaryny paçaklary gözleýärler. Ataly ogul tapan tupanlaryny kimdir biriniň derdine yarajak gawun garpyz paçaklaryny mal iýimi hökmüne satlyga çykarýarlar. Ýöne diňe ataly ogul däl. Azatlyk radiosynyň habarçysy başga da ençeme çağalaryň hem keçijik elleri bilen bazarlardaky zirzibil çeleklerini dörýänliklerini habar berýärler. Olar bayramçylyk döwrüne el serip köçelerde dilegçilik etseler, özleriniň polisiýa tarapyndan tutsak edilmeginden gorkýanlyklaryny aýdýarlar. Bazardan paçak toplaýan ataly ogul özleriniň polisiýa tarapyndan saklanyp bayramçylyk tamamlanýança öýsüzleriň hem de serhoşlaryň wagtlaryň gabawhanasyna saklanylmagyndan howatir edýänliklerini gurrun berýärler. Mariniň bazarlarynyň birine habarçymyz bilen gurrunda şolan bir ataly ogul özleriniň ýurtda kömegi mätäş çağalar üçin açylan haýyr sahawat garnasynyň hereket edýänligini, ýöne bu haýyr sahawat garnasynyň ýardamlarynyň köpleri el ýeterli däldigini aýdýarlar. Çağalar üçin haýyr sahawat garnasyny açypdyrlar. Ýöne bu garnanyň bir ýaly garyp maskallara haýry ýok. Bir ýaly ýardymy mätäç ençeme hojalyk syrkawlan çağalar bar. Olaryň ýeke biri haýyr sahawatdan ýardym alypdyr diýip eşitmedik. Diýip ataly ogul Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitde tertip düzgüne gödäwçilik edýän bir polisiýa işgäri bilen hem söhbetdeş boldy. Efirde adynyň aýdylmalygyny soran kanuny goraýjy işgär soňky wagtlarda köçelerde dilegçilik edýän çağalaryň köpelýänligini gurrun berýär. Ejeti ýa-da kakady türme tutsaglygyna oturan ýa-da oturup çykan adamlaryň çağalary, howsarlarynyň biri aradan çykan maşgallaryň ýetim galan çağalary ýa-da olar eklen çözlegini daşary ýurtlara gidip hojalygyny pul uradyp bilmeýän adamlaryň çağalary. Hatda enesi we atasy ýanlaryna bolsak hem işe durup bilmeýän garyplykdan ejir çekýän maşgallaryň çağalary. Şolar ýaly ýagdaý kyn hojalyklara gorlaw gerek. Diýip polisiýa işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Hepdäniň jeminiň leýärsiňiz. Türkmenistan garaşdyrlygynyň 32 ýyl içinde dünýäde iň bir repressiw, ýapyk ýurtlaryň biri diýen ady eýe boldugy ýurdun ýylatynyň kanun esasyna nägilelik bildirmek, häkimet ýolbaşçylaryny parahatçylykly usulla täzelemek mümkinçilikleri güýç guruluşlary tarapyndan eýgiderli basylyp ýatyrylýar. Kadyet edaralary, prokuratura, türme, jeda beriş ulgamy adamlary gorkuda saklamak üçin ulanylýar. Metduat doly döwlet gödäwçiligine we diňe ýalan propagandanyň guralyny urly diýip synçylar aýdýar. Şu aralykda ýurt içinde bildirilýän kiçirek protestlere uğurdaş Türkmenistanyň we gydanyň beýleki ýurtlaryndan bolan aktivistler BMG'nyň New Yorkdaky baş edarasynyň öňüne ýygynanyp adam hukuklaryna hormat goýulmagyny, siýasy tutsaglaryň türmeden boşatylmagyny talap etdiler. Bu protest çäresi soňra 26 sentýabrda Washingtondaky Türkmen ilçikanasynyň öňünde hem dowam etdirildi. Temany kardeşim Gödel dowam etdirýär. Türkmen aktivistleri öz çykyşlarynda Mansur Mengelowyň Nur Ýeldi Halyk
Akybakyň, Murat Düşemowyň, Juma Sapar Dädebaýewiň, Murat Öwýedowyň we siýasy sebeplere görä tutsak edilen beýleki bendiýleriň boşadylmagyny talap etdiler. Bu çykyşlara gatnaşanlar şeýle hem Türk polisiýasy tarapyndan maý aýynda tutsak edilen we şondan bäri nirededigi belli bolmadyk blogçy Farhat Meymankuliýewiň ykbaly baradaky soraglara jogap berilmegini şeýle hem türkmen migrantlarynyň Türkiýeden mejburi deportasiýa bolmagynyň bet edilmegini talap etdiler. Piketin guramaçylary Washingtonda Türkiýanyň elçihanatynyň öňünde ýygnanmagy hem planlaşdyrypdylar. Ýöne soňlar bu çäräni ýatyrdylar. Guramaçylaryň biri DBT opozisiýa hereketiniň lideri Murat Gurbanow piketçileriň öz taraplaryna jogap bermäge taýýarlyk bildiren Türk elçihanatynyň wekilleri bilen geçirilen gepleşiklerden soň planyny üýtgedenligini Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Biz Türk elçihanatynyň işgalinden ulaşdyk. Ine şu problemleri düşündürdük. Ol biz hökümatsiz jogap bererse telefonlar aldy. Haş etdi. Türkmen baýda bilen türkmen halkynyň adyny bizim pasportlaryň öňüne çykyş etmän gaýrat edim biz hökümat jogap berer. Biz çağırdy içine. Şoň üçin biz protest etmedik de gepleşik etdik olar bilen. Olar bize söz berdiler, men kartam berdim. Bize jaň edip habaryny getirmek üçin. Biz aýtdyk, Türk hökümeti 19-njy maýda Farhat Meymankuliýew arest etdi. Şondan soň ýok. Farhadyň ykbaly belli däl. Bize ine maglumatlar gerek diýip aýtdyk. Hökümet jogap berer diýip haýyş etdirip protest etmäň bize mümkinçilik berin, biz size jogap berer diýip. Umuman türklerde soru açyk etdik. Türkmen pasosyasy hiç çykmadan diňe polis çağırdy. Deyip Murat Gurbanow aýtdy. 30 ýaşly Farhat Meymankuliýew 19-njy maýda öýünde tutsak edilipdi we Istanbulyň Tuzla etrafyndaky deportasiýa merkezine iwerilipdi. Şondan beri onuň ykbaly belli däl. Farhat Durdiýew ady bilen çykyş eden YouTube blogçysy Türkmenistanyň häkimetlerine garşy tanqidi çykyşlary bilen tanalýar. New Yorkda we Washingtonda protestlary guraýjylar öz çykyşlaryny Ýewropada hem dowam etdirmek planlaryny ma'lum etdiler. Garaşsylyk ýyllarynda Türkmenistan dünýäniň eň repressiw we ýapak ýurtlarynyň birine öwrüldi. Türkmenistanda durmuş ykdysady ýagdaýyň ýaramadlaşmagy, işsizligiň ýokary bolmagy we barha agyrlaşýan adyk ketmezçiligi Türkmenistanyň içinde de daşynda da iratyň nägileliginiň artmagyna sebäp boldy. Halkyň agyr ýagdaýyny resmi taýdan boyun almaýan türkmen häkimetleri iratyň nägileligine we raýat aktivliginiň ýokarlanmagyna repressiýalary güýçlendirmek arkaly jogap berýär. Adam hukuklary goraýjy guramalarynyň habar bermegine görä Türkmenistanda tutsak edilen soň ykbaly nämälim galyanlaryň sany ýüzlerçe adama ýetýär. Olaryň ençimesi wujdan ýetirleri hataplanýar. Mansur Mengelow Türkmenistanda ýaşaýan buluç halkynyň hukuklary ugrunda göreşen aktivist 2012-njy ýylda 22 ýyllyk azatlykdan mahrum edildi. Aktivistiň tarapdarlary onuň syýasy matlaply tutsak edilendigini aýdýarlar. 26 ýaşly Nurgeldi Halikow 2020-nji ýylyň iýulynda tutsak edildi we şol ýylyň sentýabr aýynda Gararsa Türkmen News neşrine COVID-19 pandemiýasy wagtynda Türkmenistana baran bütün dünýä saglyk guramasynyň işgärleriniň suratlaryny ýeberenden soň galp aýplamalary esasynda 4 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Türkmen aktivisti Murat Düşemow lukmanlardan vaksinasiýa baradaky resmi buyruk bilen tanışmagy talap eden soň 2021-nji ýylyň awgust aýynda 4 ýyl azatlykdan mahrum boldy. Aktivist Juma Sapar Dädebaýew 2022-nji ýylyň awgust aýynda zor bilen Özbekistana gidildi. YouTube blogçysy Murat Öwýedow Türkmenistanda koronavirus we karantin hakda goşgular bilen video çap edenden soň tutsak edildi. Türkmen Newsyň habaryna görä 48 ýaşly Öwýedow 5 ýyl azatlykdan mahrum edilipdir. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyny gadaganlykda saklanýan arxiv ýazgylary we bu ýagdaýyň ýurdun ilatynyň aň düşünjesine ýetirýän yaramaz täsirleri baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Olarky Sowet Soýuzyna şol sany Türkmenistanyny 1937-38-nji ýyllarda amala aşyrylan köpçülikleýin repressiýalaryň başlananyny şu ýylyň awgustyny 86 ýyl boldy. Şu aralykda Gazagystan 1929-1956-njy ýyllar aralygynda Sowet häkimetler tarapyndan syýasy sebäpler esasynda ýanylan, repressiýa edilen adamlaryň 2,5 milyona golay işini, jenaýat işleri diýilýänleriň arxiv ýazgylaryny gizlinlik ýagdaýyndan çykaranlygyny aýtdy. Bu hili aýdyňlyk, açyklyk çäreleri beýleki
postsovet ýurtlarynda hem görülýär we dürli dekolonizasiýa tagallalar edilýär. Arxiv materiallar esasında makallar, kitaplar çap edilýär, çekişmeler gurulýar. Emma bir Türkmenistanyny beýle bolmady. Yerli synçylaryň şol sanyny ýazgy Hudaýberdi Halynyň pikirine görä, hökümetiň geçmişe edýän gödögçüligi halkyň şu gününe geljegini ogurlamagy gönükdirilenemegdi. Adatlygyň habarçysynyň maglumatyna görä, Sovet repressiýalar wabatyndaky dymyşlyk bolan zatlaryň kim-kimden doluq unutulmagyna ýa-da olar baradaky bilim düşünjäniň barha ýuwkalmagyna alyp gelýär. Häzirde Rus medeniýetini mundan öňkü ýyllarda çap edilen maglumatlar 1930-1940 ýyllar aralygynda 8,5 milyondan gowrak adamyň Stalin siýasatynyň pidasy bolanyny öňe sürýär. Olaryň 760 miňden gowragy rewolýusiýa garşy eden jenaýatlar üçin diýilýänine aýyplanyp atylyp öldürilýär. 1 milyon çemes adam kulakçylyga çekilip sürgünlenýär. Yarım milyona golay adam kulakdy, ýagny Sovet türmelerinde helak bolýar. Dowamly repressiýalardan soň dören açlyklar hem köp adamyň başyna ýetýär. Aýdaly 1933-nji ýylyň açlygyna 6,5 milyon adamyň ölenini gaýdalýar. Ortiýetiň döwlet dumasynyň gelen netijesine görä, bu adamlar o huzurlugyny zorlukly kollektiwleşdirmek siýasatynyň pidasy bolupdyr. Adam zaýatçylygynyň esasan 1930, 1931, 1932 we 1933-nji ýyllarda köp bolanyny, çen bilen 7 milyon adamyň öldürilenini gaýdalýar. Şeýle-de Rus medeniýetiniň maglumatlaryna görä 1941-1944-nji ýyllarda SSR-iň basylyp alynan territoriýasyny demografiýa hasaplamalarına görä 4,5 milyon töweregi adam öldürilipdir. 1937-1938-nji ýyllarda SSR İçeri İşler Ministrliginiň 1953-nji ýyldaky maglumatyna görä NKVD organlary 1 milyon 575.259 adamy tutsak edipdirler. Olardan 1 milyon 344.923 adam günäl tapylypdyr. 681.692 adam atylyp öldürilipdir. Aýdylmagyna görä 1937-nji ýylyň iýul aýyna Bütün Soýuz Kommunistik Bolşewikler Partiýasynyň Merkezi Komitetiniň partiýa kollegiýasyna Yakov Çubiniň ýol başlygyna 8 adamdan ibaret ýürüýte topar döredilip olar Türkmenistanaky halk düşmanlaryny sosializmiň garşysyna göreşýän elementleri ýok etmek jemgyýeti arasyndamak üçin Aşgabatda iýerilýär. Bu topar göni Moskwa garaşly bolup oňa şäklendirilmedik hukuk berilipdir. Olar 1937-nji ýylyň awgust aýynyň başyna gelip Türkmenistana 3 adamdan, 5 adamdan ibaret aýdan diýeni bolýan ýerli kaziýetleri döredýärler we 5 adamdan ibaret kaziýetleriň düzümine üçlüklerden tapawutlukda ýerli resmilerden başga owa şugullary, adam satýan adamlar hem girdilipdir. Bu döwri gowurynyň ýazgy Mamrat Bugaýewiň 2017-nji ýylda beren maglumatyna görä Yakov Çubiniň topory 1937-nji ýylyň awgustundan 1938-nji ýylyň noýabr aýyna çenli işleýär we şu aralykda Türkmenistanyň 15.660 adam halk düşmany, sosialistik jemgyýeti ýat bolan element, kontrrevolýusioner, daşary ýurt içalysy diýen ýaly aýyplamalar esasyna jogapkärçilige çekilip günäli tapylýar. Ýadgyrylan adamlaryň 5008 sanasynyň atywy höküm edilenini gaýdylýar. Şol arasyla işden soň atywy höküm edilenleriň arasyna Gaýgysyz Atabaýew, Nidirbay Aýtakow ýaly Sowetler döwrüne şuwnyky garaşly Türkmenistanyň esaslaryny goýmaga gatnaşan türkmen siýasatçylary hem jezalandyrylyp öldürilipdir. Bu adamlar barada türkmen okuýjylary Berdi Kerbabaýewiň Gaýgysyz Atabaýew, Ýylgay Durduýewiň Nidirbay Aýtakow ýaly romanlary arkaly öz wagtyny belli bir düşünje aldylar. Emma bolan zatlar repressiýanyň düýp sebäbi ýa-da sebäpleri Çubiniň 1937-nji ýylyň oktýabryndan 1939-njy ýylyň noýabryna çenli aralykda Türkmenistan Kommunistik Bolşewikler Partiýasynyň Merkezi Komitetiniň birinji sekretary bolup işlän döwrüne ýok edilen adamlar baradaky düýpli gurrun hiç wagt edilmedi. Eger bu gurrun edilen bolsa taryhyň täzeden öwrenilmegine we taryhçylaryň ilmi işleriniň çap edilmegine päsgelçilik döredilmedik bolsa, Gaýgysyz Atabaýewiň 1922-nji ýylda basmaçylygy döredenem, basmaçylyga meçe werenem biz bolşewikler diýip açyk aýdan sözleri beýleki türkmen siýasatçylarynyň ol ýa-da beýleki döwürde eýilen anyk pozisiýalar bugünkü gün has köp adamy belli bolardy. Gadawat kırgınçylygyndan bäri görülen görgüler halka adamlara edilen basyşlar barada ençeme kitap ýazar
ýazdylardy, kino, teatr eserler döredilerdi. Türkmen döwletliginiň esaslary berkidilerdi. Watançylyk duýgulary buýsans güýçlenirdi diýip Hudaýberdi hal aýtdy. Tarihçilerin käbirinin tasdiklamagyna görä 2006-njy ýylyň aýagyna prezident Saparmurat Niyazowyň ýoğulmagy netijesinde bolan hökümet täzelenmesinden soň repressiýa pidalarynyň ökballaryny, arxiv ýazgylaryny hemme taraplaryň öwrenmek mümkinçiligi gaýtadan dörediljek ýaly hem boldy. Bu pikiri okuw kitaplaryna peýda bolan özgörüşlikleri hem tasdiklaýar. Mysal üçin şol wagt berilen maglumata görä 2009-njy ýylda 9-njy synıp okuwçylary üçin niýetlenip çykarylan tarih kitabynyň 249-251-nji sahypalaryna Çubiniň topary we köpçüliklerin cezalandyrış çäreleri hakkında gysgaça maglumat berildi. Şol döwürde täze hökümetiň gaýgysyz Atabaýew, Nidirbay Aýtakow ýaly tarih şahslar babatda Saparmurat Niyazow döwrüne dilden girdilen gadaganlygy ýatyrmagyna umyt baglan döredijilik wekilleri bir ýa iki däldi. Köpräkdi diýip Hudaýberdi hal aýdýar. Gepler Adatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, siz bilen Türkmenistanyny gadaganlykdan çykmayan arxiv ýazgylary baradaky ýürüýte gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Pragada ýaşaýan ýazgynyň sözlerine görä, Türkmenistan 1980-nji ýyllaryň aýagyny, 1990-njy ýyllaryň başyny arxivleri açmak meselesini şuňky ýaly ters, howply bir zat tökmünni garamaýardy. Bu ýagdaý soň erwetleşdi. Ýöne synçylaryň şol sany adatlygyň yerli habarçysy bilen gürleşen ýaşaýjylaryň käbiriniň pikirine görä, orsiýetde Sowet döwrüniň repressiýa siýasatynyň mazmunyny giňden açyp görkezmek gawatyna başlanan işleriň togtadylmagy, SSKP-niň 20-nji gurultaýyna paş edilen Ýosif Staliniň gaýtadan netijeli dolanyrjy bolmagy, Russiýanyň Lavrenti Beriýanyň heykelini muzeýde goýup, onuň adyny ýadra ilminiň ösüşi bilen baglanşdyrmakda edýän tagallalary Aşgabatdaky siýasata hem öz täsirini ýetirýär we bu ýagdaý mekteplerde sapak geçýän tarih muallimlarynyň hem elini we dilini baglady. Hudaýberdi hali bu ýagdaýyň uly güýç bilen işlejek, halkyna, ýurduny beýik hyzmat etjek tarihçilaryň, ýazgylaryň, kinoçularyň hem goluny baglanlygyny aýdýar. Adatlygyň habarçylary bilen gürleşen ýaşaýjylar türkmen mekteplerine geçilýän tarih sapaklaryny tarihiň ýoýulmagynyň dowam etdirilýändigini aýdýarlar. Beýleki postsovet ýurtlarynyň nakadan tapawutlykda Türkmenistanyny tarihte bolan zatlary aýan etjek arxivleri açmaýarlar. Hatda açmak hem islemeýärler diýip radionyň bir söhbetde aýtdy. Bu ýagdaý onuň pikirçe mekteplerde geçilýän tarih sapaklaryny tarihiň ýoýulmagyna sebäp bolýar. Tarih bilen gyzyklanýan okuwçylaryň, studentleriň aýtmaklaryna görä, okuw zaýlaryna ulanylýan tarihi maglumatlar soňky ýyllarda tas her ýyl ýeni ýütgedilýär. Mysal üçin, tarih sapaklaryny Rus padşahlygynyň Türkmenistanydan çözüşleri, bu toprakda alyp baran uruşlary barady, gurrun berilmän Türkmenler Russiýa imperiýasynyň düzümini öz araziyle bilen giren ýaly gurrun edilýär. Kenwir golgolan bolmady diýip aýdýarlar. Çağalaryň aňyny bulaşdyryp, esser döwrüni gowy edip görkezmek synançyklary hem edilýär diýip radionyň söhbetde aýtdy. Okuwçylar muallimlerden sapaklarda getirilýän tarihi maglumatlaryň 1990-njy ýyllarda çykarylan kitaplarda getirilen maglumatlar bilen deň gelmezliginiň sebäbini sorasa, olar maglumatlar üýtgäp durýar diýip jogap berýär. Muallimler ol ýa-da beýleki tarihi waka barada öz pikirlerini, dürli çeşmelerde berilýän dürli maglumatlary aýtjak ýa düşündirjek bolup jan çekmeýärler. Adatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurleşen student gaýsy tarihi maglumaty anonmaly. Olaryň gaýsy dogry diýilen soragy iň soňky çykan tarih kitabyna aýdylýan zatlar dogry diýip gysga jogap berdi. Öz pikirini aýtmakdan saklandy. 1980-nji ýyllaryň ortalaryna, 1990-njy ýyllaryň başyna tarih bilen ýurdun öz başdaklyga çenli geçen agyr ýoly bilen gyzyklanýan adamlar. Bu arada pikirini aýdýan, jedelleşýän, çekişýän ýaşullar we orta ýaşly raýatlar, dürlü kärdäki we dürlü kitaplary, makalary okan adamlar has känýarly. Emma beýle dälip adatlyk bilen anonimlik şertinde gurleşen yerli synçy aýtdy. Adatlygyň habarçysy öz gurleşen adamlarynyň aýdýan sözlerini sarlanyp soňky ýyllarda ýurtda Russiýanyň propagandasynyň täsiriniň güýçlenen ýaly bolup görünýändigini öňe sürdi. Adamlar tarihte Russiya döwleti Türkmenistany gorady,
Eger sol yurt basyp almadyk bolsa, bize İran, Owganistan çözürdi diýen düşündürüşden kän aňryk geçmejek bolýarlar. Täze nesil esasan şu düşünje bilen yetişdiriljek bolýan ýaly diýip Rus propagandasynyň täsiriniň güçlenýändige baradaky pikir bilen yerli tinçi kim radylaşdy. Ýöne ol Rus propagandasynyň esasan dar düşünjeli, başga çeşmelerden habarsyz we kitap, gazet, jurnal okumadyk adamlara täsir edýändigini, ýöne bu hila adamlaryň soňky ýyllarda köpelendigini hem sözüne goşdy. Azatlyň habarçysy öz gurulaşan adamlaryň arasynda repressiýa sözüne düşünmekde kynçylyk çeken adamlaryň hem bolandygyny, köp adamyň onuň nämedigini anyk bilmeýändigini belledi. Bir ýaşulynyň sözlerine görä, repressiýa döwründe ilki dine dindarlary, Allah inanýan adamlary ýygnapdyrlar. Ene atalarymyz namazlaryny gizlenip okardylar, gaty gorkýardylar. Sebäbi kimiň öýünde Qur'an bolsa, sol öýüň erkegini sürgün edipdirler diýip ýaşy bir çene baran adam aýtdy. Radionuň söhbetdeşleriniň biri adamlaryň oglanjyklary sünnet etdirmekden hem gorkandyklaryny, şu sebäpden sünnetiň gijelerini ettirilen halatlarynyň hem bolandygyny, sünnet toýlarynyň edilmändigini ýa diňe bir maşgalanyň agzalary bolup gidilin edilendigini gurrun berdi. Beýleki bir söhbetdeşimiz adam ýogalynda oňa jynaza okumakdan hem gorkulandygyny, sebäbi jynaza okutmak bolanok diýen ýaly gurrunlaryň hem bolandygyny öňe sürdi. Repressiýa ýaşaýjylaryň käbiriniň pikirine görä ýöneki adamlara däl, esasan han begleriň, baý adamlaryň nesline degişli çäre bolup olar sürgün edilipdir. Ýöne repressiýa türkmen däpdi surlaryna uýan adamlaryň ählisine degişli bolupdyr. Sebäbi köňeden gelýän ata-baba däpleri ulanmak gadagyn edilipdir diýip pikir edýän ýaşaýjylar hem bar. Sowetlaryň zorlukly kollektivleşdirmesi döwründe görülen ýowuz repressiv çärelerden esasan ýokary gowjaýlarynda okan, ýa mektebi gowy tamamlan adamlar habarly. Soňky nesilleriň arasynda kolhoz guruluşy döwürlerini, mal garaly adamlara edilen sütümi göz öňüne getirip bilmeýän adam kän diýip habarçy aýtdy. Gapyňda artygyrak malyň bolsa da soragy çekipdirler. Adamlaryň tanyjy maldan artyk mal saklamagy gadagyn edilipdir. Eger mallary guzlasa, adamlar artyk malyny kolhozyň hasabyna geçirmeli edilipdir diýip habarçy bilen anonimlik şertinde gurulaşan ýaşaýjy öz ene atasyndan eşiden zatlaryny gurrun berdi. Habarçynyň taryhy ýoýmak ýa-da arhivlaryň açylmagyna, bolan zatlar barada açyk gurrun edilmegine ýol bermezlik kime we näme üçin gerek diýen soragyna bir ýaşaýjy şeýle jogap berdi. Şuň tügünde Türkmenistanyň hökümetine taryhy ýoýmaklyk meniň pikirimçe öz bähwidi üçin çykylgy bolup görünýär. Sebäbi Türkmenistanyň alyp barýan politikasy sol SSR döwrüniň politikasy. Hatta arasynda Stalin döwrüniň repressiýasyndaky ýaly adamlar türmelere sürgün edilýär. Edil sol döwürdäki ýaly yalan töhmetler bilen adamlar batylýarlar. Şeýle sorag gelip çykýar. Staliniň repressiýasyndan näme ütgeşikligi bar diýip radionuň söhbetdeşi pikirini sorag bilen jemledi. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň gadaganlykda saklanýan arhiw ýazgylary baradaky söhbetimizi dinleýärsiňiz. Arhiw maglumatlar diýileni hünärmenleriň aýtmaklaryna görä, öwrenilýän döwür barada bir dokumentin, ol ýa-da beýleki resminamada aýdylan iki agyz jümläniň hem bütün bir döwür barada netije çykarmakda oýnaýan roluny kemmaha garamak bolmaz. Şu aralykda hukuk goraýjy Farid Tuhpatullin türkmençe kän agdalmaýan sözi, türkmen Golodomor söz başysyny ulanyp sosial ulgamda arhiw dokumentiniň suratyny paýlaşdy. Onuň sözlerine görä, bolşewikler 1930-njy ýylda açlyk ýagdaýyna düşen yerli ilaty çörek bilen öpçün edip bilmän soňky ýyl açlykdan kösenýän türkmenleriň sanyny goşunyň kömegi bilen azaltmak kararyna gelipdirler. Gozgolaňçylaryň garşysynda garawum operasiýasy başlandy. Azerbaýjanyň we Özbegistanyň goşun bölümleri getirildi. Buronly tehnika we aviasiýa ulanyldy. Müňlerçe adam şol sanyny garlylar, aýallar we çagalar öldürildi diýip hukuk goraýjy öz Facebook hasabynda ýazdy. Azatlyk radiosi garawumda öz guýlarynyň başynda wepat dolan bolşewik pidalar barada bir näçe gepleşik taýýarlady. Ýöne bu gyrgynçylygyň
Türkmen aşlygy tarapyna anyk nazar aýlamady. Ýogsa Sowetlerin zorlukly kollektiwleşdirme çärelerine garşy çykan adamlaryň bir niýetiniň ellerindäki mallaryny, gallalaryny, azyklaryny goramak bolanlygy öz-özünden hem düşnükli bolup görnýär. Şol wagtda Farid Tuhpatullynyň paýlaşan arkiw ýazgysynyň mazmuny Sowetlerin Türkmenistanyň bäherden we galanjyk etraflaryny ýaşaýan daýhanlary, mallarlary gytgarytlar. Hususan çörek bilen öpçün edip bilmän ilatyň şol sanyny batyrak garyp diýilýän gatlygyň wekilleriniň hem gozgolaň turulmagyndan uly alada galanlygyny görkezýär. Hormatly dinleýijiler, eýsem bu meseleler boýunça sizde nähili pikir garaýşlar, bellikler bar. Eger repressiýa döwri barada bilýän zatlaryňyz, eşden gürrüňleriňiz, öz garyndaşlaryňyzyň başdan geçiren zatlar barada bilýän zatlaryňyz bolsa, adatlyga jaň edipdi. Ýazyp hem aýdyp bilersiňiz.